Gürcistanlı opozisiyon partiyalar yurdun iň meşhur televiziya stansiýasynyň emläkleriniň doňdurulmagy barada suwdyň çykaran kararyna garşy protest bildirip Gürji paýtagty Tbiliside protest geçirdiler. Olar suwdyň karary hususy eýetçilikdäki Rustavi 2 telekanalynyň gelejekdäki ykbalyny şüphe astyna alýar diýip hökümeti aýpladylar. Gürji hökümetiniň gollawçylary gürrüň edilen televiziya stansiýasyny yurdun öňkü prezidenti Mikhail Saakashviliniň partiýasynyň maglumatlaryny ýaýratmaga ýardym bermekde aýpladylar. Moldowanyň paýtagty Kišiňewiň kazysy yurdun öňkü premier ministri Vlad Filatyň deslapky tutsawlyk möhletini uzaltmak barada prokuroruň eden haýyşyny gözden geçirýän mahaly adamlaryň köpçüligi suud zalynyň daşyny üşdiler. Filatyň 18 oktýabrda geçirilen suud dinlenşiginde adamlaryň käbirleri onuň tutsaw edilmegine garşy protest geçirýän bolsa, käbirleri onu ýazarmak üçin geldiler. Öňkü Moldowan premier ministri yurdun 3 bankyndan 1 milliard Amerikan dollary gowrak pulun ýitirim bolmagy bilen baglanşykly şu ýylyň 15 oktýabrynda tutsak edildi. Bu pul terişdesi Moldowanyň umumy içerki önüminiň ösüşiniň 10 götürüm çemesini emele ýetirýär. Owansanyň parahatçylyk we demokratiýa üçin deňlik atly döwlete değişildäl guramasynyň raportynda 2014-nji ýyllaky uruş hereketleri üçin harçlanan pul serişdesiniň Owansanyň döwlet büdjetiniň 113 götürümine barabar bolandygyny aýdýar. Parahatçylyk we demokratiýa üçin deňlik atly guramanyň ýolbaşçysynyň ornwasary Edres Omarzad Owan paýtagty Kabulda geçirilen konferensiýada çykyş edip, ol howpsuzlyk üçin edilýän çykdadylar, çaknyşyklarda pida bolanlara berilýän kompensasiýalar, infrastrukturanyň ýumrulmagy şeýlede saglyk we bilim pudawyna ýetirilen ziýan 9 milliard Amerikan dollarynyň hem gowrak boldy diýdi. Siz Adatlyk radiosynyň şu gün kütädelikleri bilen tanış bolňyz.